Garap Aydın ne edip dörüyer? Her bir aydımın öz boluşly gelip çıkış tarihi var. Biri bir gaýda bir çyn ýolundan vaz edip aydym ýa. Biri bir gaýda aşkyna düşüp aydym ýa. Bir söýmäge mümkinçiligi bolman aydym tüzýär. Bir ejetden bir aydym ýa, bir katyrdan bir aydym ýa. Garap aydymdan öz boluşy gelip çıkış tarihi var. Gelin käbir aydymdan dörüş tarihi bilen tanış olalım. İlkinci emet. Bağarda ayağını yitiren adamın aydan aydınla tomaş edelim. Yitirdim, yitirdim, yitirdim. Yaradın yürü.